Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimiz esasan şol indi 5-10 märi hem ýurdun içinde hem ýurdun daşynda esasy tema bolup duran Türkmenistan bilen Orsiýanyň arasynda ýanky wiza düzgün ýatyryljakmyş diýilen gurrun bir uly gyzyklarma döretdi halkymyzyň arasynda. Inni şo barada biraz siz bilen söhbetdeşlik etmekçi, ya pikir aýtmakçy, hatda kyry. Inni Orsiýet bilen Türkmenistanyň arasynda wiza düzgüni bir döwür Niýasyň döwrüne girdildi. Soň şo taýda iki garaşdarlyk hukugy ýatyryldy wiza düzgüni girdilenden soň. Olum Türkmenistanyň hem Orsiýanyň iki döwletiň hem raýatlyk hukugy bardy. SSR ýykylandan soňra şonu Niýaz kabul etdi. 2003-nji ýylda şonu ýatyrmak barada Orsiýet bilen şertnama baglaşdy. Şo şertnamada hem iki garaşdarlyk hukugy ýatyryldy hem Türkmenistan 25 ýyllap Orsiýet ýa Russiýa Federasiýasyna bellenen bir nyrkdan Türkmen gazyny satmagy boýun boldy. Ol gazynyň muktary gaty uly 300 milliard dollarlyk gazy satmagy Türkmenistan boýun aldy. Soňra näme bilen gutardy ol başga gurrun ýöne häzir şol wiza barada gurrun etse. Enne şol wizaly gurrun ozallan şol Türkmenistan SSR zamanynyň mer Orsiýada gatnap gelip dur, samolyotlar gidip durdy, owatlylar gatnap durdy, owatlylar ýatyrdy, ilki başdan soň samolyot reýslerini ýatyrdy, Niýaz. Garaşaýdyp ýuwaş-ýuwaşdan arany kestiler. Bir tarapdan erbedem däl, beýleki tarapdan şol ozal Türkmenistanyň göçüp çykan Türkmenistanyň graždanlary bar, rus dilli diýip aýdylar, diňe orslar däl, o taýda ukrainlar bar, tatarlar bar. Gazaklara türlü milletin vekilleri şol SSR ýykylana Türkmenistanyň göçüp gitdiler. Ya ýykylmaka göçüp giderler bar, ýygyna dogan garnaşy ya ýakyllaryň mazary zady galy şolary ziyaret etmäge geljek adamlaryň mümkinçiligi galmady da şol wiza düzgün girdilenden soň Türkmenistan şolary aňsat hatda ýakyllaryny jaýlamaga da wiza açmady. Inni bolýa onun märini 30 ýyl 31 ýyl geçdi. Inni näme sebäpden Türkmenistan birden ýa-da Orsiýet ikisi bir-birine garşylyklaýan näşe wiza düzgüni ýatyrmakçy bolýar. Bärde kime peýda bar? Aýsy tarapa Türkmenistan tarapynamy, Orsiýet tarapynamy, Türkmen halkynymy ýa Orsiýetyň halkynymy? Ine şu mesele biraz ödep geçsek kim bolmady. Ine bir peýdaly tarapy diýip aýdylýanyň birinji punkty Orsiýetde iş var, Türkmenistanda iş ýok. Orsiýetde işini aýlyk Türkmenistanyňkydan bir näçesi köp tölenýär diýip şolar ýaly aýdylýar. Belki ol hakykatdan şeýledir. Men Orsiýada gidip işlän adamda ýöne şo taýdaky ýaşaýan bizim yurtdaşlarymyz aýdýar, howa Türkmenistanyň kän ganimet bärde işlemek. Ýöne men bilemek şo taýda Orsiýetde işleýän bizim yurtdaşlarymyz ýerinde galan çağalarny şol Orsiýetde işläp doly öpçün edip bilýärlerim diýilen soragy kesgitli ýok diýip aýtsa bolar. Sebäp bir näçe adam bilen bir näçe ýerden görleşip gördüm-de. Bir gezek kömek etsek iki aýlap soň ýerimize galanlary kömek etme ýagdaýymyz ýok diýip habar berýärlerim bar. Bolýar. İş var diýip şolar ýaly anons edilýär, bildiriş berilýär. Orsiýada baranna adamlar Orsiýadyň özüni işlemelimi birinciden. Bu lokan soru. Sebäp Orsiýadyň hem ykdysadydy çöküp ýaty. Bir ýyldan gowrak gärine uruş gidip duran soň Ukrain Orsiýet arasyndaky şol tutuşan uruş Orsiýadyň ykdysadydyň gün saýyn çökürip barýar. O taýsynyň öz halky indi kän ýere çörek tapanak diýsek beter öte geçdigimiz bar. Ýöne üňkü ýaly ýaşap bilen haritler gün saýyn o taýda gymmatlap gidip dur. İş ýerleri azalýar, kärhanalar, edarlar ýapylýar. Diýmek, bärden baryn Türkmenistanly adamlar, esasan erkek göbekler näme iş etmeli o taýda? Birinjine
Bizim halkymyzyň rus dilini bilişi gaty ýabagorly. Hawa şol geçen 30 ýyldan soňra ozal öňküje bilýän diliniň birleşmänsiň halkymyz ýitirdi. Buňky ýetişen ýaşlar asla bilenok diýseňem ýalňyşmaz rus dilini. Ol здравствуй, до свидания öwrendiň ol dil bildigiň däl, sebäp o taýda iş işlejek bolsam, onsoň gowy aýlyk güllik tölenýän işte işlejek bolsam, rus dilini hökmän şartda sugara biläýmeli. Ol ýok biziň grażdanlarymyzyň aglabasyny ýa togdan götürmeni diýip aýtsaň boljak. Indi bardylar, bular näme iş ödürlenir diýýär. Ýa şol ýanky özbek goňşularymyz orsiýetden köpçüliklerin çykyp gidip başladylar da özbekler, gargazlar, gazaklara ozalan bir kendäli bol. Näme üçin? Sebäp indi Özbekistanyň özünde gazanç orsiýeden kitäkiden pesel, täze gurulýan obyektler, proýektler, Özbekistana gazanç berýär. Ondan Özbekistanlylar Günorta Koreýa göç edip başladylar iş migranty hökmünde. Günorta Koreýada hakykatdan iş haýsy işleseňem aýlyk güllik gowy. Ondan şol Özbekistanda gatykan Koreýalylar ýaşardy. Da şol ýanky Günmatar Koreýa bilen Günorta Demirgazyk Koreýa bilen Günorta uruşanyny şonu Günorta Koreýan ýanky bir bölügi gelipdiler de bize. Bize diýende SSR'ň geňişligini şol sanyny köpüsi Özbekistana geldi. Koreýa uruşundan gaçaklar. Indi şolar öz ýurduna dolanan soň şolar bilen goňşulukda, tanyşlykda kärde şol işlen özbekler ýuwaş-ýuwaşdan şolaň ýerinden şo ýurda tarap çekilip başlandy. Demek indi orsiýetde gara iş güýji orullar boşap galy. Oňa ortaňam gidip işlejek aladasy ýok, sebäp ol iň kapa iş, iň gara işler şular ýaly. Indi barandan şol işler türkmenler berjaý etmeli boljak da. Bir tarapy, ýöne ikinji howply tarapy şo tak barandan soň guruluşy gerek diýerlerdi. Ondan bir Türkmenistana guruluşy görmedik, türkmen orsiýetde näme guruluşy edip biljek. Men pikir edýän Ukraina tarapy maýdyp durda. Şol orsiýet Ukrainadan basyp alan territoriýalar bar. Şo ýerde indi jaýsalýa özüne görek strukturalary gurýar. Ine şo guruluşyklara ine dürli ýanky döwletlerden ýygynly komandany uradýar. Olam howplumy ýa howpsuz? Ine iki tarap uruşup dur, raketa dumly duşdan gelip dur. Näçe o taýda iyi misalalyk boljak. Ine bir ýagdaý. Ondan ok sen milletin saylarını attı ya top asmandan gelen ya da bomba. Demek olary şol ýanky uruş gidip duran territoriýa guruluşy işimi ya akop gazmalymy ya başga bir harby emler binalarda keltmelim biljekkel ýani şoňy da olara gara göýşürek. Ine şo ýerlerde biziň türkmen watandaşlarymyz ya ýurtdaşlarymyz ugradylyp bilinir. Yine de başga bir zat orsiýetde iş bar dip alınıp ekidilip o taýdandan soňra Donetsk'de guruluşyk bar, Lugansk'da guruluşyk bar dip o taýga mertip bular ene size harby abmundarawany şunu gelip uruşa gidin 6 aý uruşsaňyz her aýynda size $2000 töleje dip bir topar alyp beren adamlarym bar. Indi olaň içinde türkmenler barmy ýokmy? Oňa bellisi basyn wagtda gelip ýeter. Bize de sebäp o uruş bolan ýerde hökmen ýanky wepat bolan adamlar bar. Demek eger Ukraina tarapyna ýetir düşse türkmenleriň ýetir düşeni bolsa ýa-da jesedi ýa naky dokumenty bilen tapylsa demek onu belli bolar şo taýdan türkmenler gatnaşyp şol uruşa ýa-da ýok. Bilen bir mesele bolupdyr. Ýöne orsiýada şumal adam güýji resursy gerek. Öz grażdanlardan ýurdun daşyndan beýleki döwletlerden gelen adamlar uruşda ullansa öz milleti arkaýyn boljak da sebäp öz milletiniň gapysyny ýa owasyny günne aşa uruşdan ölüsi gelip durmasa o halk arahat ýaşajakdy. Bilen agam gören agam uruş oňa degişli däl ýaly. Emma uruşda adamlar ölüp durar. O orsiýadyň hökümeti üçin haýsy döwletiň milleti öldü tapawdy ýok. Şoň üçin olar öz Rus milletine de degen hakda esasan şu ulu şäherler bar, megapolis, Moskwa diýdi, Leningrad diýdi.
şolar ýaly uly şäherlerde kän adamy urşa alanaklar, ýa mobilizasiýa. Şol daşta urakdaky, ýa-ni Burýatiýa diýdi, Yakutiýa diýdi, Çuwystan diýdi, Dagestan diýdi. Şolar ýaly milli azlykly, ýa-ni respublikalardan ýoňap ene şo Mesarupka oklaýarlar. Indi Türkmenligiň ykbaly o taýda beýlekilenkiden enaý bolma sebäp biz otak aýratyn çağırış bilen ol hanym köşkünde oturmak üçin çağırylýan milletlerle. Ene birinji şo bir Orsiýada peýdaly tarapy şol. Ikinji peýdaly tarapy Orsiýada ol ozalym ýanky Türkmenistanyň ýerasy baýryklaryny isledigiçe çykaryp otyr. Ol näçe bahadan çykardy? Töleýän bir zatlar ýa ýokmy? On gurruna hiç kim edenak ýa aýdylanak, hiç bir büdjetde görkezlenak, hasabatda ýok. Şoň üçin bu mesele biziň hemmämiz üçin garanky bolupdy. Indi ýöne yglan edilen zatlaryndan çen tutsak, ene Orsiýadyň harbylary geldi, Türkmenistana inspeksiýa etdiler, ýanky baş prokurory geldi, soňra bu bilim ministri geldi, şol Türkmenistana Orsiýet Üniversitetinden açmak üçin. Soňra ýanky premier ministri geldi Orsiýadyň Mişustin Türkmenistana. Bular garynja gatnawyny bir ýandan bäri açyp gelýärler. Orsiýada näme gerek? Ýene de men pikir edýän Orsiýa şu häzir Türkmenistanyny täzeden ýanadan ruslaşdyrmak siýasatyny ornaşdyrmak üçin şol mektepler açmaly rus dilini, institutu, universitet açmaly rus dilini, hem de şu mahar häzir Türkmenistanly ýaşlary Orsiýadyň ýokary okul jaýlaryny okutmak üçin şulara ýol açýar. Men pikir edýän şu taýda, Türkmenistanly ýaşlar kim gidip Orsiýetde okap biljek? Elbetde rus dilini bilýän ýaşlar bolmaly. Türkmenistanyň näçe sany rus dilli mektep bar, şo taýdan türkmen ýaşlary dol suwara rus dilini bilip Orsiýada gidip okar ýa. Aydın özüňiz. Aşgabatda bar welayet merkezlerine hersine bir bolmagy mümkin ýa-da ýok. Onuň şo taýda okaýan çağalar yeterlikmi? Türkmenistanyň akademik taýda okudylmagy. Ol bir mesele. Diýmek, şu akademiyanyň bolsa, o taýda olan okujak okuwy gulagynyň deňinden geçip gitjek, sebäp ora düýpli ilim alma mümkinçiligi ýokdy. Eger dili düýpli bilmesen, düýpli ilimem bilimem ýok. Ol köre hasar. Diýmek, ýene de şol diplomlary bizinkiler şumal edişleri ýaly Orsiýetde okap bererler. O iki ýeke hillisi bolmasa galan hemmesi şol enatasynyň puluny okap, şo taýdan puluny da diplom alyp izine Türkmenistana gidýärler. Gidýäniniň bitmeýäni köp Orsiýetde galyp işleýär. Türkmenistanyň Orsiýadyň diplom bilen iş almaýan ýerim ýokdy. Sebäp olaň bilimi ýok. Nämeseler? Ya o taýda 5 ýyl okan okuwynyň öwüdini ýa puluny da almak üçin kär ýok, hünär ýok, Türkmenistana ýa-da gazanç ýok. Şoň üçin olar şo taýda galýarlar. Indiki gitjekleňem ykbaly şondan enaý bolmaz. Onu näme üçin şu ýaşlar şo tak çekilýär Orsiýada? Birinciden şol 5 ýylyň dowamyny bular türkmen ýaşlaryny täzeden rus medeniýetine, rus diline, rus tertibine, rus düzgünine, rus diline ýanky öwrenişdirmek üçin akadýar. Soňra olar ýygyna dolanyp gelenine ýam ruslaşan türkmenler bolýar. Şeňmi? Şondan soňra bular Orsiýada ýene de öňkü ýaly türkmenleriň üstünden öz agalygyny ýöretmek ýa öz siýasatyny ýöretmek gatan sat bolýar. Sebäp ýerini özüne tabi ýanky adamlar otýar. Rus dili bilen tanış, Rus medeniýeti bilen tanış. Yani o zaman dolandırdı. SSR döwründe de Rus dili bilen wezipe var, bilmedige yok. Komünist bolana wezipe var, bilmedige yok, bolmadygy yok. Yani Türkmeniň içinden gowsundan gowsun nämen şu satlygyny saýlap öz halkyna hyzmat etmän diňe şol Rus imperiýasyna näme diýse şoň diýen bilen bolup näçe hyzmat etdi. 140 ýyl diýeniň ol dillan sat. Näçe 14 goşak millet ýaşap geçdi. Diýmek şolary dolandyranyp ýene de şol orta
ya şonun hökümetine ya şonun buyruğuna dolu tabin bolur adamdan eden işi diýip düşünýär. Yok, şolary çala garşy çykan ýa-da o ikirjiňlenen şol siýasaty hemmesi hana gulakdan geçirildi. O atyldy, ýitirmedildi. Bu dünýede ýaşarlyk şert goýulmady olary. Indi 30 ýyl geçdi, o garaşdyrlyk alynan ýaly bol, ýöne Orstiýet pensiýasyny Türkmeniň bokurdygyny häzirem saklap oty. Indi şol men buyruk isberamdan gitmesin, gözegçiligimden yetmesin diýip, indi täzeden Türkmenistan özüne gönüt satyp otyr. Orstiýet. Türkmen tarapam şoňa dogry razy. Indi gelin seredelim, Türkmenistan näme razy? Näme bähwit bar bide? O zalama 140 ýyllap bedin soğan soýan ýaletdiler. Hiç tat ýok Türkmenistan. Näme edilipdir o? Ýeme diýerde arada bir maňa ýazypdyr. Ay ine orslar bize ilim berdi, orslar bize bilim berdi. Biz ine şunun gadyryny bilemzak. Wagtjanyň şol orslaryň beren ilmini biz 10 sakyp emedip, şonu ýokary edip, daşary ýurtda, Londonda, Amerikada, Fransiýada, nirde okatsagam, Germaniýada ýaşlamyz okudyp, ýurdumyzda dolanyryp bilerdi. Näme hasabyny? Orslaryň bizden şol 73 ýylyň dowamyny muht çykaryp akdan nebiti gady, beýleki ýerasy ýerisi baýlyklar. Olar bize muht eden ha? Biz muht işledik olara hawa. Ol diňe başlanmış orta bilimi berdi diýe, o orta bilim diýenim ýa bu gorly boldy. Men şo döwür olaryň çagyda Türkmen mekteplerini berilýän ilim bilim bilen ors mekteplerini berilýän ilim bilimiň tapawdy ýer bilen gök ýalydy. Şoň üçin elini emeliýeten, wezipe ýeten adamlar öz çağlaryny akydip rus mektepde okutdylar. Şo taýda ilim berilýärdi. Türkmenler enesi atasy ikisi Türkmen bolanım, maşgaladan bolan çağırır, Rus mektebine okuyan gatkandır. Yani şolaryp, şo mektebe gutaransan ýene de döwlet işine, hökümet işine, parti işine çekilendirler. Şolaryň biri bar, Rus mektebinden soň ýerekdim ýa paxta ýygnadym diýip ömrümi ötürüp kalkowçy bolup geçirdim diýen ýokdur. Ýok. Ene şoň üçin şo tapawut häzir ýene de särden salınjak bolýar. Ene rus dilini bilýänler hazır wezipe zat eýelese, oradan Türkmenistan'da dolandırmaly. Bilmeýärler, ene gyra çekildi. O sen Türkmen dilini bil, suwa bil saýrany ýa Türk dilini bil, olara gerek. Olara diňe rus dilini bilen Türkmen gerek. Bolly. Bir Türkmene peýda derler, görüp dursa. Kime peýdalan? Gurban ola peýdalan. Hawa on oğluna mı, tohumuna mı, on töweregine mi, egini pagollar mı, hawa, şäp olar gorap saklajak, ýene de orslar ya Ors Federasiýasy ya Orsuň ýaragy bolupdy. Ene, olaň etjek bolýany şol. Şoň üçin Gurban ola ikili aýagy bilen, oğlu bilen ýapyşyp ýatylar Putiniň aýagyna. Hawa, sen biziň atamyz diýip. Ne? Şoň üçin indi bularyň şu ýanky etjek bolýan oýuny şol ahirki netijede Türkmenistany ýene de resmi ýagdaýdan ýene de Orsiýada birikdirmeli, garaşdyrlygyna aýyrmaly, emesinem beýtaraplanam ýok etmeli. Ya Türkmenistan hallyk bolmaly, şoňa da barýar. O atalogluň oýnap oturan oýuny şol. Indi şu geçen ýylyň martyndan bäri onamaýdan, birak kagaz sözde prezident diýilýän indi struktura ýa wezipe ýa kursi indi halkyň aňyndan öçürilýär, ýuwaş-ýuwaşdan. On güýji ýok diýilýär. Sen Lellimiň ogly agzyna çyp bilen atdy. Indi güýç ýuwaş-ýuwaşdan prezident aparatynyň ene ýanky halk maslahatyna we onuň başlygyna geçýär. Şoň indi prezident o şo halk maslahatynyň başlygynyň elinäki bir gurjak ýa oýunjagy öwürli bir ýylyň dowamyny. Siz şonu görjek bolun, ýurtdaşlar, o taýda başga zatda. Indi prezidentligim gerekken, olam hiç erti oglyna erti ýerine kim goýaýsyn tapawdy ýok. Eýem kim Türkmenistanda dolandyrýar? Hana Gurbanuly Berdimuhammedow. Hemme kişi şoňa tabyn bolmaly. Eýem şol siýasat şundan eýem şo gidip durdy. Innem şonu dowam etdirjekler. Hep soňky döwlet ara duşuklarda prezidentleriň duşuklaryny ogly öden atasy diýär, oň orna wezipe paýlanşygy boýunça
ya borcu boyunca ya hakkı hukuku boyunca o tayda kurban gülüň edere işi yok. Garasy görünmeliler o dostluklarda. O öz kardeşler bilen parlament agzaları bilen dostluk bilen islenlik döwletin ki ýöne hökümet agzaları bilen ýol başçylary bilen ýa-da döwlet ýol başçylary bilen dostluk iş çözmäge talamış bilir elbet. Ýöne iş çözmäge o hiç bir hil konstitusiyon hakkı ýa-da hukuky ýok. Ýöne şonu edip otyr. Orsiýada da geregi şol. Ozalan Gurban Gulenni noktalap koyupdy. Ogla hasabam däl olar üçin hemme işi Gurban Gulenni üstünden çözýärlerdi. Dolanyp gelýär. Şunça ýyllar 10 ýyllyklaryň dowamyny wiza düzgünli işläp duran iki döwletiň wizasy ýatyrylýardy. Näme üçindir? Ýanky bizim hem gany bir doganmyz, dini bir doganmyz, dili bir doganmyz, medeniýetimiz bir doganmyz, Türkiýe bilen wiza düzgüni girdilýär. Şol bir wagtyň özünde. Yarım ýyl tapawut arasy. Bir hemme zat planlaşdyrylan. Näme üçin beýdilýär? Her kişi öz ýakynyny şu kyn wagtyny golayla saýmalýardy. Ýok, bu tersine Orsiýadyň gujagyna berýär. Türkiýede şu türkmenler gysyp çykarmak üçin asla näme niýet bilen edenini men bilemek. Men Erdoganyň ýanyna turan adam däl. Ýöne türkmenleriň garşysyna edilen bir hyýanat diýip düşünýär şonu. Wiza düzgünliğinin girdilmegi. Ol wiza düzgünü bir adama, 10 adama däl onu getirýän täsiri, negativ täsiri. Ol 100 miňlerçe maşgala täsir edip dur. Şo wiza düzgünü girdilensen şondan bäri gör bak näçe maşgalan emesi durmuşy ýumurly. Bir topar maşgalalar şol ýurtdan çykmak üçin ýa durmuşyny düzeltmek üçin öýüni zadyny satyp öýüze uzarsyz galylar. Şol wiza düzgünliğinin girillerinin netijesinde bolup geçýän zatlar. Türkiýe näme peýda bar? Wiza düzgünlüğini girdip. Men size soru berýän, ýurtdaşlar, aýdyn. Türkmenler näme ziyan getirdi Türkiýede işläp? Olary pensiyada ýok. Şunça ýyl işlänişin. Bar näme bolan bolsa, şu gazanan eline gazanan zatı. Bolluğu tordy. Ýöne şu ýagdaýda da şunun köp görüp bilen garşysyna ýende wiza düzgünü girizmek bolluğu tordy. Ölýän bolsaň aýyňyzdan ölüň. Ýurda ýygyna dolanmagam ýok. Aňyrdakylarym nira gaçyp çyksagyny bilenek. Şolar ýaly iki taraplaryň gysaja düşüp otyr türkmen halky. Sebäp öwrünin ýoly Aşgabat, Türkiye, Aşgabat, başlıkları yol, başlıkları prezidentler, birek görünü doğanım. Asi doğan bolýan bolsaň halklar näme? Öwey çağam onu. İki tarapyň halky. Näme üçin siz halklary bir-birine garşy goýýaňyz? Şu öz hereketleriniz bilen. Orsa doğanı bolýan, Gurban Gulen Türkmen doğan oglany bolýan. Ya öwey doğan bolýan. Nähil düşünmeli. Ýöne şol siýasat şuň kun oýnalyp otyr ýurtdaşlar. Munyň soňunyň näme bilen gutarjagy entäk belli däl. Ýöne biz bilýär näme bilen ahyrky soňda jemlenmeligini. Hemmezikler şuň kun şol Orsiýet bilen Ukraina arasyndaky gidip duran uruşyň netijesi bilen belli bolar. Şo uruş haçan tamamlanan güni biziň döwletlerimiziň diktatorlarynyň hökm rewanlygy tamamlandy diýden hasad edäýin. Wagtym işiň barşam dünýäň duruşam şonu görkezýär. Bir topar aýdýar, Putin güýçli döwlet aýna ýara gollanar atom bombasy bar, nämesi bar. Şonna bar ýara bärki beýleki döwletlerde ýokmy? Onsoň adaletli boljak bolsak seredin. Ukraina bar Orsiýadyň üstüne sürnenä. Orsiýet gel Ukrainanyň üstüne. Başda 14-nji ýylda Krym ýadyrmadasyny aldylar. Innem Donetsk diýdi, Lugansk diýdi, şol döwürden bäri 8 ýyllar uruşy tutuşdyryp otyr, anyk gatdalan. Innem girip ýene de iki oblastlarly ýözerini Kharkiv bilen Zaporojýany goşdy. Ýok, mana ýene Odessa da gerek, olam gerek diýip Ukrainany çym pytyra geçjek bolup otyrdy. Men ýedi bilşim şu diýip.
Hani onu Soyuz paylaşığı. Hani onu bizim şol 91-nji ýylda her bir respublika şol duran ýerinde çyzylan terhedin şeklinde içinde ýaşamaly. Şondan üçin berjaýdan orsiýet tarapy. Diýmek onu eger orsiýet şonu ikrar etmeýän bolsa diýmek beýleki olmaz. Respublikada öz arasyna uruşy bermeli. Olaw senkide bilow menki. Sen onu ýalňyş aldyňda sen meni dogry aldyň. Ýa menki o ýer, menki bu ýer. Bara şoň ýal dawalar. Edilip otyr. Ana Täjikistan bilen Kyrgyzlar arasynda bar, Kyrgyzlar bilen Özbekler arasynda bar. Şämi? Gatyken bolup geçýän zatdyr. Erteki gün Türkmenistan bilen Özbekler arasynda da döremek mümkin ýa Gazaklar bilen Kaspy deňizinde hana bölüşilmän otyrlaryny 30 ýyldan gowrak bar şol suwy. Dine onu bir otlu çöp çakmak, otlaymak galýarda urşy tutuşturmak üçin. Kime gerek ol siýasat? Bize gerek mi Türkmenlere? Ýok. Şol Merkez Aziýada ýaşap oturan respublikalara gerek mi? Ýok. Ona kime gerek böyle? Ýene de şol Rus imperiýasy şo öz çygryndan çykarmajak bolup, golasyndan çykarmajak bolup, şu azalygy bir tarapdan gozguýa, ikinji tarapdan öz agalygyny üstüne sürüp otyrdy. Ene dünýäňizlikde Hytaýyň emedäki näme Fransadaky ilçi saýdy. Ene diýip SSR dargandan soň beýleki döwletlere berilen garaşsyzlyklar ýa ýok şol garaşsyzlyk diýip aýdýar. Bilýärmi görüň? Bu diýmek siz entek orsiýedyň golasynyň çykanyňlar. Şol berilen özbaşlyklyk ýa garaşsyzlyk ol size kanuny ýa däl bir kanuny diýip düşünip berilip bolýar da. Şoňa durun ýerini şol güniň özünde Pribaltika döwletleriniň üçüsiniň hep ýol başçylar reaksiýa bildirdiler. Diýýäniň näme diýip. Ola hil beýle bolýar. Biz garaşsyzlar onu biz kim diýen. Emma şuna geçen akşam saparağı ölen keminden eden çıkışın aşağını Nevzat Baytok diye New York mu? Şolar ýaly bir lakamly ýurtdaşymyz var. Ýazypdyr şol. Ene şolar ýaly Hytaýyny bilen garaşdyrylmagam ikrar edenek şoňa Merkez Aziýa döwletleriniň ýol başy birim sesini çykaranak. Gaty dogry belli etdiň ýurtdaşym. Bir agzyny suwalan ýaly Merkez Aziýa ýa öňki Orta Aziýa döwletleriň bäşdiriň prezidenti sesini çykarmagy. Gazakstanym, Özbekstanym, Kyrgyzstanym, Täjikstanym, Türkmenistanym. Hana aýdýan bolsalar aýtsyn. Ine de maý aýyny biler ýene duşup geçirmeli Hytaý bilen. Demek indi biler ayakkabını ütketip hojaýyny täzelýärdi. Olary tapawdy ýok. Üstünden olan üstünden kim ağalyk etsin? Ýöne şulara halkyň üstünden ağalyk etmäge ursgat berilse, ýarlyk berilse, onu bol yeterli. Halkla bilen işi ýok bilen hiç bir. Ağlanmagan bulara ınını we moturman bidereklik. Ýene bir gezek şutaý diýdi. Size aşyk oýnanýan 30 ýyllap oýnalyp geldiňiz watandaşlar, ýurtdaşlar. Indi bir düşünäň daş töwreňizde bolup duran oýunlar ýa edilýän eksperimentler. Sizin üstüňizden oýun edip otyryşy. Oýunum ol bir käşe oýun bilen bir sagatdan tamamlanýan oýun boldy. Ýok, ömür boýu oýun. Sizi gulçulukda saklamak üçin, sizi kördäkin saklamak üçin. Sizi dünýäň bir ahli eserdinden mahrum etmek üçin, diňe gol gyrnak edip ullanmak üçin. Ene oýnalýan oýunlar. Başka hiç zatlar. Men şonu görýän. Bolýan watandaşlar, bar aýtjagym şudur, şu ullukça oturun öýlanyň pikirleriň özüňize gerek netijeni çykaryn. Inniki duşuklary çelli. Hemmäňiziň öýüňize saglyk. Sag oturun.